Günlerde bir gün bir adam Imam-ı Azam'ı synap görmek üçün bir näçe soraglar taýinlap onuň ýanyna gelip şeýle diýär. Ey imam, bir adam şeýle diýär: Cenneti umid etmeýärin, cehennemden gorkmaýarin, Allah Taaladan gorkmaýarin, ölü eti iýärin, ruku we secdesiz namaz kılýarin, hakykata bugz edýärin, fitnäni söýýärin, Yahudi we Hristiýanlary tasdik edýärin, görmän şaýatlyk edýärin. Bu adam hakynda näme diýersiňiz? Imam Azam ol adama seniň şahsy pikirin nämedir diýip sorýar. Ol adam da men bilmeýän diýip jogap berýär. Soňra Imam Azam taliplerine bu adam hakynda näme diýersiňiz diýär. Talipler bolsa bu adamyň aýdan sözleri küpre alamat bolany üçin helak boljakdygyny görkezýär diýär. Imam Azam Hazretleri bolsa ýok, tersine bu sözleri aýdan adam Allah Taalanyň dostudur. Gelin size bunu men düşündüreyin dip düşündürmäne başlaýar. Cenneti umid etmeýär, ýani cennetin Rabbini umid edýär. Cehennemden gorkmaýar, cehennemin Rabbinden gorkýar. Allah Taaladan gorkmaýar, sebäbi Allah Taalanyň rahmeti bilen soraga çekjekdigini umid edýär. Ölü eti iýär, ýani balygyň etini iýär. Rukusuz, secdesiz namaz kılýar, ýani cenaza namazy kılýar. Hakykata bugz edýär, ölüm hakdyr, oňa bugz edýär. Ýani has köp ýaşap, has köp ibadet etmek isleýär. Fitnäni söýýär. Sebäbi Kur'an-ı Kerimde çağalaryňyz sizin üçin bir fitnedir diýilýär. Ol adam çağalaryny söýýär. Yahudi we Hristiýanlary tasdik edýär. Ýani olaryň bir-birleri üçin aýdan zatlaryny tasdik edýär. Görmän şaýatlyk edýär. Onuň manysy da şudur ki, Allah Taalany görmese de Allah Taalanyň barlygy hakynda şaýatlyk edýär diýip jogap berýär.